Salam gadyrdan türkmen ilim mähriban dostlar doganlar. Bu gün size üçlük barada maglumat bermekçi. Bilşiňiz ýaly bu gün elimde bir bukja bilen garşyňyza çykdym. Bu gün 3 sany ildeşimize rabotçy wizasy onaýlanmasyna kömekçi bolduk. We ýetmedi 3 ildeşimizi üçünji sapar üçüsi-de üçünji sapar student wizasy almana ýene kömekçi bolduk. Olam ýetmedi. Eger-de siz Student ýa-da turistik gelmek isleseňiz size priglaşeniýe gerek bolýar. Üç ildeşimize raboçi wiza priglaşeniýesi almanda kömekçi bolduk. Üç ildeşimize Bilgi uniwersitetinden hemşirelik ugruna kaýt edip priglaşeniýe almasyna kömekçi bolduk. Üç ildeşimizi Medipol uniwersitetine ebelik ugruna priglaşeniýe almana kömekçi bolduk. Üç ildeşimizi Bakçaşehir uniwersitetinde fizioterapiýa ugrunda bilim almasyna kömekçi bolduk. Üç ildeşimizi Saglyk ýönetimi Altynbaş uniwersitetine priglaşeniýalaryny almana kömekçi bolduk. Sizem şeýdip üçünji kişileriň biri bolmak isleseňiz ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk size türkmen halkyma ynamly çözgütdir.